Salam, adım Katerina. Hem şu günden beylek men sizin Rus dili mualliminiz. Ruski Suvenir bir kitaptan edinen olsanız, onu şu gün sizi kitap bilen tanıştırıp koyayım. Kurslarda köplenç учебник boyunca biz klasa sapak geçeceğiz. Рабочая тетрадь boyunca olsa iş defteri boyunca öýüş edeceğiz. Öýüş ediyen dinleyiciler bar olsa. Hem diskinde şol ikisine de değişli audioları, dinlemeli zatları var. Учебниği gözden geçirseniz, bolmanlı mazmununu görseniz, onu bu kitabın 10 bölümden ibaretlığını göz yetirirsiniz. Hem her bölümde 3 bölük bardığını görürsünüz. Demek, cemi kitapta 30 sapak var eken, her bölümü hem belli bir durmuşta gerek olacak tema değişli bolya, gramatikan izgiderligi bolsa, mektepdeki, yukarı okul jaydaki ýaly izgiderlikde del, aydaly türkmenliliğini öwreneniňizde baş düşüm eýlik, düşüm ýöneliş, düşüm ýeňiş, düşüm izgider gidýän bolsa, rus dilinäki düşümlerim mektepde geçilen şeýle rus dilini daşary ýurt dili hökmünde öwreneniňizde ol izgiderligi ýatdan çykaryn. Berde temalaryň tertibi aňsatdan kıyınına hem durmuşta gerek olajakdan hasirek ulanılyanına çenli sazlanılan. Şeýdibem aydaly rus diline 6 sany padej bar bolsa, bu kitapda padejlary geç başlamazda 6-dan başlaýar. Sebäbi onun hem goşulmalaryny ýa tutmak aňsat, hem köp ulanylýan eken. Bu kitabın maksady sizi neçe tiz bolsa da, aňsatçyk temalarda bolsa da gürletmek. Bölüm başlanny tema girişden başlaýa, soňra bir diýip birinji sapagy bar. Şol sapakda geçilýän zatlar hem gönükmeler görkezilen. Ondan soň ine innik sapak bar, bir-iki iş edip gidýär. Bölüm gutaran soň, 1-3-den soň ikinci bölüme başlanmaka abzor var. Yani tutuş birinci bölümün dowamyna näme geçilen bolsa, täze sözler, täze temalar geçilen bolsa, şu taýda gönükmelerde gaýtalanylýar. Ondan soň diňe ikinci bölüme başlanylýar. Рабочая тетради gözden geçirsek, onna her sapaga degişli şu taýda ikinci sahypa gönükmeler berilen. Hem başını, ene misal üçün birkin açtım, başını sarı bölümün içine şol sapakta geçilen täze sözler hem täze gramatika, täze tema misalları var. Учебникte dörüp gözlemeli bolmaz ýaly, berde gaýtalap, soň gönükmeleri edip biler ýaly edipdir Irina. Ondan innik sahypa geçeňizde, innik sapagyň eýem 2 sahypa gönükmeler gelýär. Ondan soň innik sapagyň gönükmeleri gelýär. Şeýdibem her sapaga degişli 2 sahypa gönükmeler bar. Gönükmelerde görseňiz dinlemelisi bar bolsa, gapdalyna san ýazylan. Mysal üçin, birinji sapagyň 3-nji gönükmen dinlemeli zady bar bolsa, onu 1.3 diýip ýazylgy bolar. Diskiňizde de edil şoň ýaly учебник boýunça gelýän audiolar ýa-da hiçili öňünden harpsyz 1-3 mysal üçin bolar, ýa-da S, B diýip ýazgyly bolar. Students book diýmek bolýar ol. Рабочая тетрадь boýunça gelýän audiolar bolsa, öňünde V, B harply bolar diskde. Diskiňizi açýan zat bolmasa, onu internetde bul audiolary ýükläp bolýar telefonuňyza, kompýuteriňize, hem arkaň dinläp bilersiňiz. Kitaplarym edil eliňize alyp bilmeýän bolsaňyz, onu PDF görnüşde internetde tapdyrýa ýükläp bilersiňiz. Indiki videoda bolsa bu kitap boýunça sapak geçip başlaýas.